Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko'nun arasynda 10 ýyl ozaldygy tutulan dökün karhanasy üstünde dören dawany çözmek ugrundaky tagallalar dowam edýär. Belarus mediasy garlyk dagmagdan baýlaşdyrjy kombinaty bardaky jedelleri çözmek boýunça iki ýurdun eglisige gelendigini habar berdi. Emma Türkmen mediasy iki ýurdun prezidentleriniň duşşugy barada habar berip, bu dawany we hatda gowy habar bolan ýalasy gurumlaryny hem agdamady. Lewap welaýatynda gurulan Kali dökünleri kärhanasy 2017-nji ýylyň martynda iki ýurdun prezidentleriniň gatnaşmagynda ulanmagy berilende Türkmenistanyň Hytaýa we Hindistana ýylda 1,2 million tonna dökün iýermegi nazarda tutýandygy habar berildi. Belarus lideri şunda bu kombinatyň ýylda 1,5 million tonna önüm öndürjegini we Berdimuhammedowyň özünden ýeni şunuň ýaly 2 zawod gurmagy haýyş edendigini aýdypdy. Garlyk kombinatynyň düýbi iki prezidentiň gatnaşmagynda 2009-njy ýylyň iýun aýynda tutuldy. Emma onuň ulanylmagy berilmegi bir näçedik ýyly tüýşdi. Taraplar bu giýjekmede bir-birini aýplady. Belta habar agentliginiň Belarusyň vice-premieri Igor Lyashenko'nun Aşgabatda 11-nji oktýabrda jurnalistlere aýdan sözlerine salgylanyp ýazmagyna görä, garlyk kombinat üstündäki jedelleri çözmek üçin şu ýylyň aýagyna çelni ýol kartasy, ýürüti plan taýýar ediler. Taraplar bu karary iki ýurdun döwlet baş tutanlarynyň Türkmen paýtagtynda bolan duşşundan soňra geldi. Bu duşşukdan öň Aşgabatda iki ýurdun hökümetary toporlarynyň başlyklarynyň arasynda gepleşik geçirildi. Bize hökümetary toporlarynyň ýolbaşçylaryna garlyk dagmagdan baýlaşdyrjy kombinatynda toplanan problemlaryň mümkin bolan çözükleri boýunça iş planyny işläp düzmek tawsyryldy diýip Lyashenko aýtdy. Garlyk kombinatynyň eýesi bolan Türkmen Hime döwlet konserni habarlardan ma'lum bolsuny görä, Potroçynyň bu kärhana boýunça öz üstüne alan işlerini dogry berjaý etmändigini aýdýar. Emma Belgorhimprom tatlamasy dogry tamamlanandygyny, emma iş buýrujynyň edilen iş üçin $150 milyon gowrak tölegini tölemändigini öňe sürýär.